27 awgustda Türkmenistanyň 300 töwereg raýaty Türkiýeden gaýdyp geldi. Ýörit uçar Türkmen howa ýollary tarapyndan dolandyryldy. Bu aralykda Stamboldan we Minskden ýakyn hepdelerde ýene bir näçe uçaryň gelmegine garaşylýar. Bu arada Adatlyň habarçylary we çeşmeleri maglumat berýärler. Stamboldan gelen uçar 27 awgustda saat 19:30-da Türkmenabad şäherine barypdyr. Türkmen howa ýollarynyň boýunky 777 kysymly uçarynda 295 adamyň watanyna gaýdyp gelenligini Adatlyň Türkmenabadyň halkara aeroportundaky çeşmesi gürrüň berdi. Çeşmenin sözlerine görä sentýabr aýynda Stamboldan ýene 10 uçara garaşylýar. Olardan 7-si Türkmenbaşy şäherine we 3-si Türkmenabada barar. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky uçuşlar ýurdun raýatlary tarapyndan iň köp üstlenilýär. Türkiýede yüzlerçe müň Türkmenistanly ýaşaýar. Stamboldan Türkmenistana guralýan ýöriti reisler orta hasapdan hepdede birgedek amal aşyrylýar. Geçen gedek 20 awgustda Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçary 300 töwereg adamy Stamboldan Türkmenbaşa alyp bardy. Ýa-ni ýakynda Türkmen häkimetleri Türkiýede galan raýatlaryny watanyna getirmek ugrundaky tagallalaryny birnäme güýçlendirdi. Bu Stambolyň aeroportunda yüzlerçe adamyň gatnaşmagynda geçirilen birnäçe protestden soň bolup geçdi. Şonda öz-özünden ýygnanan yüzlerçe raýat Türkmenistandan öýlerine dolanmak üçin şert döretmegini talap etdi. Ýurtda koronawirusyň bardygyny we onuň netijelerini inkar edýän Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başynda toktadylan halkara uçuşlary doly dikeltmedi. Soňky aýlarda adaty reisler Dubaýa, Gadana we Moskwa gatnaýar. Maý aýynda Frankfurt şäherine ýygyderli gatnawlaryň täzeden başlanmagy barada habar berilen hem bolsa Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasynda ýygyderli gatnawlar 27 awgustda ýola goýuldy. Frankfurt'un aeroportunun resmi web sahypasyndaky tertibe laýyklykda uçuşlar her çarşembe we şenbe günleri Aşgabat, Frankfurt, Türkmenabad uğurlarynda amal aşyrlar. Türkmenistanyň Germaniýa bilediň bahasy 5705 manat, Germaniýadan Türkmenistana 6070 manat diýilip maglumatda edilýär. Bu arada habar berýän Orient neşri biletleri Türkmen paýtagtyndaky Türkmen howa ýollary agentliginde satyn alyp bolýanlygyny ýazýar. Türkmenabadyň aeroportundaky çeşme Frankfurtdan baran soňky uçarda 40 töwereg adamyň bolanlygyny habar berdi. Bu aralykda Türk howa ýollary şu ýylyň sentýabr aýynda Stamboldan Türkmenistana 9 sany ýörite uçuşa amal aşyrmagy planlaşdyrýar. Bu arada 15 awgustda Türk howa ýollarynyň wekillerine salgylanyp online neşirleri habar berdi. Orient neşri Türk howa ýollarynyň charter uçuşlarynyň 2 sentýabrdan 30 sentýabr aralygynda her duşanbe we anny günleri Türkmenbaşy bilen Stambolyň arasynda amal aşyryljakdygyny habar berdi. Bu aralykda Adatlyň Türkmenbaşydaky çeşmeleri uzak wagtlap daşary ýurtlarda bolup, soň ýurda gaýdyp gelen Türkmen raýatlarynyň aeroportda sorak edilýänligini habar berdi. Olaryň sözlerine görä Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri raýatlaryň bolan ýurtlardaky ýagdaýlara garaýşlary şeýle hem prezidentiň siýasatyny tanqidleýän opozisiýa bilen gatnaşygy barada gyzyklanýar. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky ýygyderli howa gatnawy global koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020 ýylyň mart aýynda toktadylypdy. Türkmenistanyň beýleki ýurtlary şol sanda Türkiýe bilen ýygyderli howa gatnawlary global koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020 ýylyň mart aýynda toktadylypdy. Türkmenistan öz çäginde COVID-19-yň bardygyny häzirçe ikrar etmedi. Serdar Berdimuhammedow şuň Lewap sewtiniň paýtagtyna geldi. Häzir bir tarap Türkmenistan şaýoly ýapyk diýip Adatlyň ýerli habarçysy 28 awgustda habar berdi. Şeýle-de habarçynyň maglumatyna görä prezidentiň sapar sebäpli Türkmenabadda 6 bazar ýapyldy. Bir hereket çäklendirmeleri girdildi. Halynmaýan reňkdäki awtologlar saklanyp jeda meýdançasyna alınıp gedildi. Odalky prezident saparlaryna bolşýaly Berdimuhammedow garşylamak üçin Türkmenabadyň uçar mendilinden te prezident köşküne çenli 25 kilometr uzunlukdaky aralyk peteklerini dep habar saýtdy. Ýokary derejeli resminiň saparyna görülýän taýýarlyk adatça bolşýaly öňräginden başlandy we 27 awgustda bir tarap Türkmenistan ýoluna çykan polisiýa gödekçileri onlarça gara, gök, ýaşyl, gyzyl reňkli ýeňil awtologlar saklap jerime meýdançalaryna alyp getdi. Ýöne bugün edara kärhanalaryň işgärleri paýta ýygmagy gitmekden boşadyldy. Netijede adamlaryň bir topary bir gün diňiz alyp bilýärsiň bazarlyk işlerini bitirmekçi boldular. Emma olaryň bu niýetleri başa barmady. Sebäbi olar Türkmenabaddaky 6 bazaryň ýapylanlygyny esdiler. Ol bazarlaryň 3-si Geýmeşik bazary bolsa, galanlary azy gönümleriniň satylýan bazarlary diýip habar saýtdy.
Şäherde ýene 2 sany kiçiräk bazar bar. Olardan gök wagt jönümlerini alyp bolýar. Ýöne şu gün hiç bazar işlemedi. Hemme ýerde, hemme dukan ýapyklygyna garly diýip habarçy 28-nji awgustda şäherdäki durmuşyň tasdan dorlayan ýaly togtadylynyny gurrun berdi. Ýöne bir üýtgeşik waka hem boldy. Şu gün Tomus baslyna bir gün hem işlemedik fantan. Çuwdurumlar toplumy prezidentiň saparynyň hormaty münasibetli işläp başlady. Niýazow şaýoly bilen Gurban Sultan Eje köçesiniň çatyrygyndaky seýilgäkde ýerleşýän fontanyň işläp duranyny gözüm bilen gördüm. Ol düň 27-nji awgustda geçemde hem işlemän durdy diýip habarçy berledi. Şeýle dol Serdar Berdimuhammedowyň eýýäm şäheriň ýokartyndan dikçorly gezim edenligini aýtdy. Habarçy 27-nji awgustda bu sapara görülen ul taýýarlyklar hakyna öňünden habar berdi. Ýene-de ýollar ýugulýar. Köçelerin gyrasyndaky erňekler tämirlenýär. Ýol çyralarynyň sütünleri ýugulýar. Bir tarap Türkmenistan köçesiniň orunyna ýerleşýän heýkeller suga düşürilýär diýip habarçy ýazdy. Şeýle-de habarçy Berdimuhammedowyň Türkmenabadyň gün ortasynda ýerleşýän täze awtomenziliň gurulşygyna baryp görmeginiň meýilleşdirilendigini aýtdy. Täze awtomenzile barýan Magtumguly şaýoly hem ýuguly bardyrly. İki ýerde depo bolup ýatan guruluş kanunlaryny aýyrmak üçin jemaat kozulugynyň işgärleri kän azap çekdiler. Bir tarap Türkmenistan we Magtumguly şaýolynyň çatyrygyndaky aýlawda ýerleşýän Ogulhan heýkeli hem ýugully. Aýlawyň içindäki Guran gülleri goparyp orunyna täze gülleri oturtdylar. Pagta çykarylýan adamlary köpçülikleýin ýogara çykardylar diýip habarçy 27-nji awgustda beren habaryny aýtdy. Şeýle-de bu taýýarlyk üçin Tewitiň beýleki etraplaryndan toplanan kömekçi işgärleriň, goşmaça tehnikanyň hem ulanlanyny gaýdylýar. Türkmenistanyň prezidentiň iş saparlary sebäpli görülen taýýarlyk işleri, ýollaryň we bazarlaryň ýapylmagy uzak ýyllar bäri dowam edýär. Ýönünni ýurtda ýene bir resminiň şol wagtda prezidentiň kakasynyň edýän saparlar hem raýatlary köp rahatsız edýäni meňdeýär. Serdar Berdimuhammedowyň bu sapary kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň abada eden saparynyň bir gün ýanyndan amala aşyrly. Ýokary derejede garşylamaly adam. Öňünde tan etmeli emirler ol bir bolan bolsa inni iki boldy. Ýaş prezident geleni bilen Türkmen aganyň ýagdaýy gowlaşmady, erwetleşdi diýip ýerli synçylar aýdýar. Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň arasynda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde gozy bolmaýan emlek söwdasy çürt kesik pese gaçdy. Bu ýagda ýaşaýyş jaýlarynyň narhynyň epesli arzanlamagyna we gozy bolmaýan emlek söwdasy bilen meşgullanýan bir näçe firmanyň öz işini besetmegine getirdi. Bu ýagdaýlaryň jikmejiklikleri barada Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy maglumat berdi. Türkmenbaşyda gozy bolmaýan emlek söwdasy iň pes derejesine ýetdi. Geçen ýylyň ahirinde we şu ýylyň ýanwarynda satlyga goýulan jaýlaryň henis hem alyjysy ýok. Adatça jaýlar satlyga goýulandan 1-2 uzaga çekse 3-4 ay soňra satylýar diýip emlek söwdasy bilen meşgullanýan hünärmen anonimlik şertinde 29-njy awgustda gurrun berdi. Habarçymyz söwdanyň pes bolmagynyň şäherdäki iri 4 realtor firmasynyň 3-üsiniň ýapylmagyna hem getirendigini aýdýar. Şu ýylyň başyndan beri Türkmenbaşyda kwartira we howly jaýlaryň bary ýogy 6 sanysy satyldy. Bu bolsa firmamyzyň bankrot bolmagyna getirdi. Satlyga goýulýan jaýlaryň sany ýüzlerçe bolsa-da söwda düýbünden durdy. Diýip öňkü hünärmen anonimlik şertinde gurrun berdi. Emlek söwdasy bilen meşgullanýan hünärmenleriň bir näçesiniň habarçymyza aýtmagyna görä, söwdanyň pesligi sebäpli emlek eýeleriniň tas ählisi jaýlarynyň bahasyny ağzyndan 30 göterim arzanlatdy. Ýöne bu arzanladyş hem söwdanyň janlanmagyna kömek etmedi. Bir müşterimiz Niýazow köçesiniň uğrunda 2-nji gatda ýerleşýän 2 otogly jaýyny ýanwar aýynda satlyga goýdy. Şonda onuň bahasy 20.000 Amerikan dollaryna deňdi. Onu maý aýyna çenli soran adam hem bolmady. Maý aýynda müşteri bu jaýyň bahasyny 16.000 dollara arzanlatdy. Şondan soň 2 sany haridar sorady, ýöne netije bolmady. Ine indi
sentyabr aýy ýetip geldi. Ýöne bu jaýyň haridary henizde ýok. Bu satlyga goýulan ýüzlerçe jaýyň diňe biri diýip hünärmen belledi. Hünärmenler ýurtda ilatyň ykdysady şertleriniň barha yaramazlaşýandygyny aýdyp, Türkmenbaşyda ýaşaýyş jaýlarynyň bahasy 30 göterim däldi. 80 göterim arzanladylsa-da emlak sowdasynyň janlanmagyna kömek etmejekdigini belleýärler. Häzirki ykdysady krizis şertlerini adamlarda jaý satyn almaga pul ýok. Adamlaryň ykdysady durmuşyny gowlandyrman, jaýlaryň bahasyny arzanlatmagyň peýdasy hem ýok. Adamlarda ipoteka jaý satyn almaga hem höwes ýok. Sebäbi Türkmenistanda ipoteka jaý satyn alan adamlar jaýyň 2-3 estesi möçberini pul tölemeli bolýarlar. Ýagny $20,000 jaýlar 40-60 dollary düşýär. Köp maşgala ipoteka töleglerini töläp birmän jaýlaryndan çykarylýar Dip hünärmen belledi. Türkmenbaşyda emlak sowdasynyň pese gaçandygy barada habarlar ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň, adyk gymmatçylygynyň we gytçylygynyň arasynda ilatyň güzöran eklenjiniň barha agyrlaşýandygy barada habarlaryň gowuşýan mahalyna gabat gelýär. Habarçylarymyz ilat arasynda elektrik energiýasy, gaz we suw ýaly hojalyk hyzmatlary üçin töleglerini töläp bilmeýän, zirdibil dörýän, dilegçilik edýän raýatlaryň köpelýändigini hem habar berýärler. 23 awgustda Türkmenbaşyda habarçymyz we çeşmämiz şäheriň elektrik öpçünçilik kärhanasynyň soňky aýlarda elektrik töleglerini töläp bilmedik. Bergili hojalyklaryň 500-den gowragynyň toguny kesendigini habar berdiler. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklary we onuň netijelerini açaçan boyun almaýarlar. Mary vilayatynyň Mary etrawynyň Peşanaly daýhan birleşigine goňşuçylykda ýaşaýan 2 pawtaçy kärençi birek pawta urlugyny aýplaýar. Goňşularyň arasyna turan pawta dawasy etrap polisiýa bölümine çödgüt gözleýär. Azatlyk radiosu howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli pawtaçy kärençleriň atlaryny Akmurat we Durdumrat diýip ýütgedip tutýar. 4 hektar gowuçy meýdanyny kärençsine alan Akmurat öz hojalygynyň gündelik ýygan pawtasyny her gün kärene ýeriniň goloýuna üýşürýär. We öde hem ekrançylyk meýdanynyň goloýuna diklen çadyryna her gece pawtasyny garawurlaýar. Pawta meýdany Akmuradyň kärene ýeri bilen serhetleşýän Durdumrat hem gowuçy sürüp ýetişdirýär we ol hem edil Akmurat ýaly her gün ýygan pawtasyny gowuçy meýdanyna goýup gaýdýar. Ýöne geçen hepde Peşanalda giýje aşam toğ öçününi Akmurat giýjäni öýde çağlarynyň ýanyna geçirmek üçin çatmasyny terk edip bir gecelik öýüne gaýdýar. Biziň daýhan birleşigimizde her gün aşam saat 12-den soň toğ öçýär we ýerden saat 5 töwereklerine toğ gelýär. Geçen aşam çağlar toğ ýok, garanky gorkýas ýen soň men potrot ýerimi taşlap gaýtmaly boldum. Ýerden potrot ýerime gelip görsem meniň 3 günnäp ýygdyran bir tonadan gowrak pawtam ýok, ogurlanypdyr diýip Akmurat Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Bu waka barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 24 awgustda habar berdi. Wakanyň geçen hepdeniň dowamyna bolan bolmagy çak edilýär. Akmuradyň pawtasy ogurlanan giýjesi goňşy Durdumradyň hem pawtasy ogurlanýar. Ýöne Durdumrat ogurluk hadisasy barada desini Marynyň etrap polisiýasyna arz edýär we görnüşinden polisiýa ýadan arzasyna goňşy Akmurady pawta ogurlugyny aýplaýar. Meni ýerden Mary etrap polisiýa bölümine çağırdylar. Goňşyň pawtasyny näme etdiň? Ogurlanypdyr. Sen aldyňmy diýip soradylar. Diýip Akmurat gurrun berýär. Men ogurlamadym, men almadym, meniň öz pawtam hem ogurlandy. Gaýtam meniň pawtamy ogurlan adamy tapyşyň diýip Akmurat polisiýa aýdan sözlerini getirýär. Öz pawtasy ogurlanyp polisiýa çağırılan kärençi sorag edişlikden sonra polisiýa arda ýazýar we ol hem pawta ogurlugyndan şikaýet edýär. Menem pawta ogurlugyny öz goňşymdan görmän duramok. Ol menden öňürtirip polisiýa arda edip özüni aklajak bolýany meňdeýär diýip Akmurat guman etdi. Bu ýerde kaziýet işi ýok. Resmi taýdan pawta ogurlugyny günä bildirilýän ýa-da aýplanýan adam ýok. Pawta ogurlusynyň şahsiýeti ma'lum näl. Etrap polisiýasy pawta ogurlugyny guman edilýän adamyň tapylanyny ýa-da tapylmanyny umuman etrapda pawta ogurlugy bilen bagly jinayet hadisalarynyň ýüze çykarylyp çykarylmanyny ma'lum etmedi. Marynyň etrap kaziýeti sebitiň çägine pawta ogurlugy bilen bagly ýüze çykan jinayet hadisalary boýunça resmi beýanat bermedi. Ýöne iki goňşy kanun goraýjy gurluklaryň dymyşlygynyň arasyna
pawta uğurluğunu nezir çekýär we birek pawta ogurluğuna guman edýär. Meniň pawtam kim ogurlanan bolsa gaty belet adam ogurlady. Onu giýje eliň bilen ýüklemekçi bolsaň, 2 adam bolanyny adynan 1 sagat gerek. Ogurluk eden tapylýança biz goňşy arada bir-birimizden guman edip gezerdi. Pawta ogurlanan Akmurat Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol polisiýa bölümini terk edip goňşy Durdumradyň ýanyna barýar we mundan beýlek ýygnajak pawta hasyryny bilelikde gezekleşip garawullamagy teklip edýär. Ýok, indi men her gün ýygan pawtamy öýe daşajak diýip Akmurat goňşy Durdumradyň öz teklibinden ýüze öwrenigini gurrun berýär. Habarçymyz Durdumrat bilen habarlaşyp bilmedi. Ýöne yerli daýhanlar ýygnalan pawta hasyryny öýe daşamak üçin ýükloglarynyň, oba hojalyk tehnikalarynyň yetmezçilik edýändigini aýdýarlar. Tehnika yetmezçiligi sebäpli käbir kärine ýere ýeleri pawta möhüminiň dowamyny günnelik ýynalan pawtany gowuçy meýdanyň golaýyna ýüşürip ony döwlet harmanyna tapşyrýança açyk meýdanda saklaýarlar. Türkmenistanyň nowatdaky pawta ýygyny möhümi henüz resmi taýdan başlamady. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary şu wagt içinde ýurdun Lewap hemde Mar welaýatlaryna pawta möhüminiň mejburi zähmet bilen başlananyny habar berdiler. Azatlyk radiosu mundan ozalky ýyllarda hem pawta möhüminde hasap alynýan ogurluk hadiseleri barada habar berdiler. Türkmenistanyň pawtaçy kärinneçiler şertname esasyna döwletden alan kärinne ýerlerine gowuç ösdürip ýetişdirýärler we ýygnalan pawta hasylyny döwletiň kesgitlen narhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Galberti Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtdan näçe mil bäri dowam edýän ykdysat kynçylyklaryň arasyna ýygjamlaşan sosial problemler, ogurluk, taryňçylyk ýaly jenaýat hadiseleri barada habar berýärler. Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi ýurtda hasap alynýan jenaýat hadiseleri we olara garşy görülýän çäreler barada hasabat bermeýär.